Salam mehriban tomoşaçylar. Pekin paýgas ummany magdum bolup ragy ýylyna ýene-de siziň bilen duşýanymyza diýten şat. Mehriban tomoşaçylar, biz bugün size ekrana nämeleri görkezerkä? Ekran, ijadly ekran. Ýaşlaryň iň söýgül akyl paýgas beýatlaşygyny görkezdi. Mehriban tomoşaçylar, parahaçylygyň ýaş şaparlary arasynda akyl paýgas beýatlaşygy türkmen ýaşlarynyň diňe söýgülen tomoşa edýän beýatlaşygy däl, eýtem uly gyzyklanma, uly höwes bilen gatnaşýan beýatlaşygy. Bunun Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň parahaçylygyň ýaş şaparlary arasynda akyl paýgas beýatlaşygynyň 3-nji mewsüminiň 5-nji taýlama oýunynyň taýýan söhbetli şekillendirdi, size höwürleýär. Mehriban tomoşaçylar, geliňilki bilen beýatlaşyga gatnaşyjy tekirlik bilen tanış bolalım. Salam, ýaşapyt. Özüm bilen tanışdyrdyň. Men Weysal Haçy Nuretdiňew, Barhan welaýatynyň Jeber şäher şäheriniň 8-nji orta mekdebiň 11-nji synp okuwçysy. Täsini adyňmy? Weysal Haçam bir hajat gelen güni bolýan. Men Kal welaýatynyň Bagdaýhany Tramnyň 17-nji orta mekdebiniň 11-nji synp okuwçysy Atajan Gülzada. Men Mar welaýatynyň Bar şäheriniň Nisl bilen tanşylygy okuw derslerini çyňlaşdyryp öwredilen ýöretilişdirän welaýat mekdebiniň 10-nji synp okuwçysy Näzik Akeliwa. Men Lewat welaýatynyň Kerket Tramnyň 35-nji orta mekdebiniň 11-nji synp okuwçysy Gulaýym Bakywa. Nur Hanýew. Salam ýigitler. Salam. Söhbetimiňizden bölünmeýän. Yo. Nem hakda gürrüge tiýadyňyz eger gidilýän bolmasa? Tanışyp bolýar şu an. Tanışyp durdyňyzmy? Eger tanışyp duran bolsaňyz tomoşaçylarymyz bilen tanışdyrsaňyz öýdüňiz. Gurban elde Feýt Pomed adım. Mar welaýatynyň Mar şäherinde ýaşaýan. Okuyan ýerim Şadlyk şäherde. Ýöretilişdirilen orta mekdepde. Bu taýpyn. Atym öýrümarly, men bäl Aşgabatda aritmetikinde mekdep internatda okuýan. Neçinçi? 11-nji synp. Waasluhan tasawli ýene asba şäherine saparmat kunasat. Ýöretilişdirilen internatda 10-nji synp. Mehribanlar, egerde beýatlaşlary, ýylyň iň zehini çapary, ýylyň iň görülýär çapary, ýylyň iň şowly çapary, ýylyň iň akywny çapary, ýylyň iň zähmetseýär çapary ýaly durly atlar, derejeler berilýän bolsa, siz özüňiz haýsyny münasip görürdiňiz, haýsy ada, haýsy derejede alaşýar bolardyňyz diýip sorasak, näme jogap bererdilerkä? Görüliň wakaly. Nädik, ýylyň iň görülýär çapary, ýylyň iň şowly çapary, ýylyň iň zehini çapary, ýylyň iň akywny çapary, ýylyň iň ýardamseýär çapary, ýylyň iň batyr çapary ýaly durly nominasiýalar boýunça, durly derejeler boýunça atlandyrylsa, özüňe haýsy ada laýyk münasip görürdiň? Bu öğren kıyım ve torgunluğu soru. Elbette biz özümüzü derle, eğitim iyiler, biz özümüzü hatiyakşı olur ama menin özüme aytıp bilecek ya öz isleyen radım yılın indihini çapar olma. Sebäbi? Olam bilim taýdan hem de öz ene taňdan alan terýän tarapyndan hem zehini olmak has özüme münasip görýän radım. Ýylyň zehirli sapar adyna münasip bolmasleýän sebäbi öz zehinime manýan. Yılın iň görünür çapary. Näçe? Sebäbi diň duşlamam köplenç maňa şony münasip görýär. Şoň üçin men dasturumdaky adamlaryň maňa garaýşy boýunça özüme şonýal görýän. Men özüm şu ýylyň iň edepli çapardyr bolmam mümkin hesap etýän. Sebäbi akylrak, ýuwuşrak häýetdim onun üçin bir edepli mümkin. Aha, seni fikirde. Ýylyň iň zähmetseýär çaparlaryndan bolsa, täbi çekýän zähmetin garşylygyny şu ýyl görmek we almak. Näçe bolsa sen? Eger men megerim ýylyň iň batyr sapar adyna münasip bolardy. Batyrlygyny nädip düşündirýärsiň? Öňündäki her bir kynçylyklary ýeňip geçmäge başarýan. Şu beýatlaşyklardan ýöňe çykyp saýlanmagam hem batyrlyk gasap. Men özümi ýylyň iň maksat okuny çapar diýip aklanarardım. Näçe? Sebäbi adam durmuşda üstünlüğe etmek üçin öňüne bir maksat goýmaly we şol maksady etmek üçin öňüne dürli baskançakly ýollar geçmelidir. Bizim maksadyna ýeter diýip tüýsürekden arzu etýär. Men ýylyň zehini çapar adnalardım. Näçe? Çünki mektepde de okul okuyan, hem de şu para kaçırmayan şaparlarını hem
test arkaly gatnaşyp, ýokary balalyp, şoňa gatnaşmak hem maňa meser etdi. Mehribanlar beýatdaşlar öz aralaryny turly aýatlary derejelere paýlaşdylar. Ýöne ýeňişi kim bilen kim paýlaşarka? Bizim şoňa deýişli sowal berdik. Egerde Oğuz hanyň peýkamyna münasip bolsaň, köpnokot sözlemiň ýygyny özüň dowam etmeli. Sözlemi kim nähil tamamladyka? Eger Oğuz hanyň peýkamyna münasip bolsaň, köpnokot sözlemiň ýygyny özüň dowam et. Eger Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolsam, ilki bilen şu söhbet düşmanma gelende arkadaş gahryman serdamda, gahryman arkadaşymda şeýle mümkinçilikler döret beren üçin ilk tawalsyna aýdan soňra bolsa şu ýerdäki şeýle bäsleşik bilen nähili hedil gyzykly täsirli geçenligini öz sınıfdaşlaryma aýtyp bererim. Eger Oğuz hanyň peýkamyna münasip bolsam, dünýäniň bakly adamy bolar. Egerde Oğuz hanyň peýkamyna münasip bolsam, onda bul meň iň uly arzum hemem iň uly ýeňişim bolardy. Eger men Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolsam, men elbette birinji ýa-da begenim, hükümekşen begenim. Edem Oğuz hanyň ýalyna münasip bolsam, birinjisinden beğenirdim. Bizdenem yani eyle tamam ama olandan öden için ve olur kutlu olsun. Çok gözüm yaşlı dolu, özüm gözümle getirdim. Ötüyen hakikattenim. Meğerim sen yılın en duygu çapar bolsaň gerek. Eger men Oğuz hanyň altyn ýalyna münasip bolsam, birinjiden beğenirdim, ikinciden ýeňiji bolmagy özüme bolan haklardy. Ay, o duygu toğunduruşdu. Belki nesilемde bazı ornalarım. Eger de men Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolsam, begenjimden aňlardım, hem de mogollemle enetam begendirerdim. Gülaýym, sen enetäňi ýakynlaryň oýlumlaryň begenlerden arzu edýär. Eger men Oğuz hanyň altyn ýalyna münasip bolsam, maksadyma bir adam goýup olşaryn, hem de şol institutyň bahtyar talip bolmak arzumydym, bir adam äder diýip umyt edýän. Sen arzumy ýetmeň arzu edýär. Näme taýyny gördüm? Men taýyny görmegimde aýratyn muallimler Atay we Jamal muallim hemem Atay Anamrat muallim. Okamda parahatçylyk ýaş çaparlarynyň ýörüýte urudan kitaplar boýunça hemem daşyndan maglumatlar boýunça Magtumul Pragynyň derejeligine değişli. Şeýle de Gajarlar döwleti biziň temamyzda ana şoňa değişli hem daşyndan maglumatlar hem alym. Muallimlerimiň kömeklerine netijesinde. Üstüne arzu edýär. Nähil taýýarlyk gördüm? Men näçe kol taýinlandım. Ähli ugrudlan edebiýatlar okudum. Hem de ondan näşe internet maglumatlarynyň peýdalandym. Hem de okuw kitaplaryndan peýdalandym. Şu an nädil beýleşiň öň siresinde de tolgunýarmy? Allah biraz tolgunýar. Mehribanlar, biziň ilki sowalmy. Magtumul Pragynyň dörejiliginiň siziň ýol ýörelgäňizde şygaryňyza öwrülip setirler. Weytel haji, akıllar şahirinin Magtumul Pragynyň dörejiliginiň teň ýoluny şamçyraga diýilen setirlen haýdy, şygaryň haýdy. Magtumul ödüňi görle, ýagşyny taryflap ýamany dödüler. Adyp, adyat ýa-da atdylar, köp sözden ýylyjyny naharylar. Şoň üçin sen onu ken birläme bolmaly şygaryň bolsa da şunu bilen ulsynyklar arzu edýär Weytel haji. Meniň Magtumul Pragynyň derejeliginde iň gowryan setirlem bendi kılıp alabilmek düşme Türkmen balasy. Sebäbi Türkmen yetkinjekleri watanyna wepalylar. Ony ben edibem alyp bolmaz. Hiçkili. Men Magtumul Pragynyň döredijiliginden gidiji bolmadan goşgusyndaky bentlerine kol görýän ýagny goşguda gel eýküňe sana nesihat kılay, watany terk edip gidiji bolma, özüňden eksik bir gaýry namartyň hyzmatyna gulluk ediji bolma diýip akyllar şahyrma nesihatlar berýär. O setirleri özüne ýol ýörelge şamçyrak edilýär. Jan şäherine düşdi talan kuwat beren pirwellermen. Köňüller ýürekler bir bolup başlar, tarsa ýygan erer topraklar da açlar. Bir sıfırda taýýar kılınsa açlar, götörler olup galy Türkmeniň. Gelköňüm men sana nesihat kılay, watany terk edip gidiji bolma diýip, ýani gidiji bolmasalarynda, ýani öz watanyna bagly bolmak, ýani setirlerini özüme pekim ýörelge hasap edýär. Ýüňe ýeten goççygydyň ýanyna 50 nedir, 60 nedir, 100 nedir diýen setirleri aslamy menne Täsirdir. täsir şu Türkmen ýigitleriniň edermenligini, olan başarjanyny, wat gaýdygy, batyrdygyny şoý hafsa şu tarip bar geçer, Magtumul. Daha da dizde kursa sayyatlar diýeri alawal ýol warsaly Türkmeniň Magtumul Pragynyň setirleri maňa hasy uklandyrýar we men şygardy. Tolemy ýetdir. Ýigidi dostunyň tanadylşy ýaly, parahatçylygyň ýaş şaparlarynyň, şygarlarynyň tanaýmaly. Mehribanlar, inni bolsa, beýatlaşygyň tolgunlarjy pursaty, beýatlaşygyň ýeňjileriniň ýürek buýsançlary.
Mehribanylaşlar biziň häzirki söhbetleşme bähleşiň ýeňjisi Seyit Muhammed Gurbanýeli. Seyit Muhammed ýeňşiň gutly bolsun. Sağ olun. Ýürek boýsanjyň aýtdyň, garaşdyňmy şeýle ýeňji bolarmy? Köp taýalandım. Ýeňilmi hasym beýin ýa-da özüň onu ynanmam öldüm. O zaman ýene de bähleş ýeňji bolmamy aýratýan bir bagtdan men üçin. Seyit Muhammed näbun? Ýeňji ýaşda param boldun. Sen ýeňşiň bilen ýene birgede gutlaýar. Ýeňşiň höwrüniň köp bolmagyny, dowamyny kän bolmagyny arzu edýär. Mehribanylaşlar, geliňinde bolsa bu owudançy oglançyk bilen tanyşyp bolalyň. Adyň näme? Nedir? Nedir? Seyit Muhammediň jigitimi sen? Hawa. Näçinçi sinipde okuýan? 5-nji sinipde okuýan. Tugoleme ýaňy nedir? Öz doganyny bähleşikde bähleşýäkä video şekillere düşürdi. Tugoleme operatorçylygyň öpdeken tapaklaňa da 5 ýyl okuýanmy? Hawa. Kaç sapa okuýar? Beden terbiýe. Seyit Muhammed ýeňşi gadanany begendiňmi? Hawa. Berekella bizem saňa geljekde Seyit Muhammed ýaly ökde behin oglan bolmagyny arzu edýär. Sağ olun. Sağ ol. Mehribanylaşlar şu wagt bähleşigimiziň her gedekki sanyna biziň bähleşige gatnaşçylygymyz enatalar tolgunyp aglaýar bolup şu gedek meni aglarmy kam diýen sebäbi enatalar bähleşige tomoşa edýän fursatyny olaryň her bir perzendiniň berýän sowallaryny özleri bilen deň tolgunyp alady edişleri aýratyn tolgunurdy. Bähleşikde başga bir gyýjagada berilen sowalada gördüm fin akmaral genejimiz jogap berip otyr bir görsem geneje haýsy sowal şu Fransa bilen baglaşyklar. Gajarly döwletiniň Fransa bilen baglanşan şertnamasyna haýsy şu Frans wekilleri bilen baglanşany, ýerde baglanşany näçinçi näme sebäp şoňa baglanşany barada sorag jogap bolup şoňa jogap bererler. Soň görüp otursam genejem ähli sowallara ýokurdum fin jogap berip otyr ýaşlara berilen sowallara sebäbi näme genejem? Men özüm oğlum bilen şu bähleşige dogramysan edil özüm täzeden gaýtadan mektep döwrüne gelin ýaly bolup bilelikde taýýarlandyk, bilelikde men sorag jogap alýardyk. Gatty buýsun ýani ha şu biziň maşgalamyzda gatty täsinli, gatty begençli pursat bilen biri boldy. Ha oğlum Seyit Muhammed ýurdun zihini çağlarynyň arasynda bähleşip gazanny bulum ine yüreğinden men özüm gatty gubuýsanlary berenlere bu wagtda elbetde ine talaňan tagallalar ul bolýar. Hel maňa gürrüň beren zatlaryňyzy aýdyp berseňiz, rahmet ruhsatyna çykanyňyz oň bilen deň şahdy gürrüň berseňiz. Ha o çağaňy üns bermek ine aýdylýar türkmenine ihlasa murat diýişýäli. Ihlas etseň sokurgodan ýaş çykar diýişýär. Biziň ihlasymyz murat gadanny ihlasym murat boldy, ihlas etdik, biz taýýarlandyk, hakyky güni taýýarlandyk şu bähleşige. Ha biziň eden ihlasymyz ýerine gowuşdy, baltyna ýatmaly, baltyna turmaly, ýan zatlaryna seredişdirdim. Alýan okuýan zatlar ýadyna galmak üçin. Hem de men şaýda özüň halifa molimy, Ulubek molymyda uly köp sag bolsun aýdasym gelýär. Şu pursatdan peýdalanyp men mehriban, gahrman arkadalyk zentimiň, gahrman arkadamyň şu ýaşlar üçin şu real şertleri döredip berýänine uly köp sag bolsun aýdasym gelýär. Goýolaryň tutýan işler elmidama uğruna bolsun, rowaj alsyn, janlar sag bolsun. Ömürleri dokuzun Allah'can yaş nesillemizim şolara gollaw bolsun, edepli, ikramly, vatan söýüji, halk söýüji prezidentine wepaly oglanlar, ýaşlar ýetişmegini arzu etýän. Ene ýüregiňizde beslen arzularyňyz hasyl bolsun, ýeňşi bilen ýene bir gedek gutlaýar, nedir janada ulul sünnükler arzu edýär. Mehribanylaşyp, ene bugunky bähleşige Akpamyk özüniň doganlary bilen gelipdir. Hasda orsa bähleşiň bugunky ýeňjisi. Men Gülaýym Bakywa, Liwat vilayatynyň Kerketrawnyň 35-nji orta mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy. Doganlaryňy özü bilen tanıştyrdy. Men Bakyw Ýunus, Ýaşyýat KKF adynda Halkar Newtkaz Üniversitetiniň 5-nji ýyl talibi, Bakyw Gülaýym dogany. Men Bakyw Fulsun, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrgyç institutynyň 2-nji ýyl talibi. Bähleşiň geçişde ortunda erkek doganlar agalar hökmünde ýürek buýsanjyň aýtdylar. Hera ýokurdun finak durma we Gülaýym ýeňji bol ikisiniň ýüzi gülgülaşdy degen ýalar. Biz şuň parahatçylygyň ýaş çaparlar atly bähleşikde öz doganymyz Bakyw Gülaýyma özüni höwesçiňe jan köýerlik edip gatnaşdyk. Ýarış bir adalatly geçdi. Biz muňa begenýäs, başdan aýak berdi, oturdum, tamaşa etdiňiz. Biz muňa begenýäs, buýsanýas, nesip bolsa final ýarşlarda gatnaşmak, birinji orna nesip etmek diýimiz Gülaýyma Hudaý etersin. Indi uçunyňa ýürek buýsanjyň diňdäli. Ýok aldan sebäp durmy gatyga batdy istýär.
Gel kaybettin mi? Arad ettin mi çiğne? Ecemem zanatya, molmam zanatya tayarlanmalı. Degenler bedeniz mi? Degenler? İn sonki 5-nji tapkyrna çenli çekeleşik geçti. Katılıklı adaletli geçti yağış. Şu yağış kurnan akli molunlara da sağ olsun bildirem. İndiki yağışlarda da üstünü aldı. Bizim üstünlerde vaziyet açık. Şimdi gelin Gülay'ın yürek buysan cündümler ağdalarını nasıl? Men şu ülke parakatçılığın yaş yaparlar ve bəsleşiginin 3-nji mövsümüň 5-nji saýlam oýununda ýeňji boldum. Bu gaty ýarış gat çekilişikli hem de adaletli geçdi. Biraz turgundurucu boldy. Sen şonda begencimden ağlarım etdim şu wagt gödüm ýaşady ol. Men şu pursatdan peýdalanyp şeýle mümkinçilikleri döret beren gahryman arkadagy gahryman serdarymyzda köp sag bolsun aýdýaryn. Şeýlekem ejeme, kakama hem de meni şu ýaşda taýynan taryh mugallimim Gülnara Atajanowa hem de meni okutýan beýlek ähli mugallimlerime öz minnetdarlygymy bildirýärin. Köp sağ olun Gülay'ımcan. Üstünlükten doğruken olsun. Sağ olun. Nähriban ýerleşler, bizim häzirki söhbetleşmek Magdumlar Türkmen Dowlat Uniwersitetiniň taryh muallimi, Tähimdarlar Geňeşiniň agzasy Toýly Homeýew. Toýly muallim bugunky bähleşikde ýaşlarymyzyň taýýarlygyna nähil baha berdiňiz? Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň geçirgen paýhaçylygyň ýaş çaparlary artdy. Akyl paýhat bähleşiginiň nowatdaky oýunyna gatnaşdyk. Elbetde bugünkü taýýarlanıp gelen mektep okuwçylarynyň ilkinji nowatda ýurdumyzyň durly welaýatlardan gelenligini belläp geçmeli. Bu okuwçylar şu bellenen tema boýunça, bellenen döwür boýunça maglumatlary gowy öwrenipdirler, olary özleşdiripdirler. İlkinji nowatda akyl paýhat bähleşiginiň temasy 17-nji asyryň ahirinde Iranda döräp, 19-njy asyryň bütün dowamında 1925-nji ýyla çelli goňşy Iranda dowam eden Gajar türkmenleriniň döwletiniň daşary haýatyna, halkara gatnaşyklaryna bagşlandypdyr. Mektep okuwçylary bu temalary gowy özleşdirip şol oýunyň bästan mendili dowam etdi. Şol mendiliň dowamyna okuwçylar öz bilim başarmaklaryny görkezdiler. Şeýle-de ýene bir bellemel aýratyn ýagdaý okuwçylar bu bähleşigiň belli bir 4-nji mendilinde ingliz dilinde jogap berdiler. Bu bolsa eýam biziň ýaşlarymyzyň gahrman arkadamyzyň, gahryman serdarymyzyň ýöretip bergen mümkinçilikleriniň çäklerinde ingliz dilini suwara öwrenendigini subut etdi. Bähleşigiň 3-nji tapyry oýunlary diýsen gyzykly geçdi, çekeleşikli geçdi. Okuwçylar öz bilim başarmaklaryny görkezdiler. İki okuwçy, ýagny Mar welaýatynyň gelen bir okuwçy, şeýle-de Lewat welaýatynyň gelen okuwçylaryň ikisi ýeňiç diýip eglan edildi. Mundan başga da Aşgabat şäheriniň Balkan welaýatynyň gelen okuwçylarym bilimni görkezdiler. Ýöne olaryň belli bir sogallara jogap berip bilmänligi sebäpli olaryň bähleşigimiň gowy netijesini görkezdiler. Emma iki sany okuwçy ýeňji diýip eglan edildi. O bähleşigiň şerti şeýle-de ezerden öktös saýlanýar. Toýly muallim Tähimdarlar Geňeşiniň ýaşlary emin agdaly etdiňiz. Ýöne emin agda hökmüne bizim bähleşigimizde nähil baha berýäňiz? Elbetde siziň şu bähleşigiňiz gatly bir gowy öwrem nasip goldanylmaly, ösdirilmeli bähleşik. Tebäri şu ýerde ilkinji nowatda ýokary okuw mekdebiň orta mekdebiň arasynda baglanşyp, gatnaşyp ýüze çykýan okuwçylar bu bähleşige höwes bilen gatnaşýarlar. Şeýle-de mektep okuwçylaryna nähil maglumatlary öwretmelidigini, geljekde bularyň kämilleşmegi üçin nähil usul işler alyp barmalygy hakyndaky garaşlar hem biziň özümizde de peýda bolýar. Köp sag bolun muallim, bizim siziň asyllyk ýeriňizde ulysynlyklar arzu edýär. Nähribanlar, ýylyň iň edepli, iň watanperwer, iň behinli, iň görelli, iň ihlasly, iň maksada okul ýaşlarynyň parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhat bähleşik hakyndaky söhbetli şekillemiň şuň kütäni şulardan ibaret. Hoş sag bolun.